Yurdumyzyň agrofina toplumynyň mallarçylyk pudugyny hususy işe urulan gadanýan üstünlüklere munyň aýdyň subutnamalaryň biridir. Bu üstünlükde Balkan welaýatynyň gyzylary we etrawynyň çäýine ýerleşýän Kämilin Gözbaşy Hojalyk Jemgyýetiniň mallarçylyk toplumynyň münasip paýy bar. Hormat prezidentimiň ykdysadyýetyň pudoklaryny hususiýetçiligiň paýyny artdyrmak, özümizde öňürlýän durly görnüşli ekrançylyk we mallarçylyk öňümleri bilen azyk bolçylygyny üçin etmek babatda öňde goýan anyk güýpleri, olary durmuşy ornaşdyrmak üçin döredýän şert mümkinçilikleri gara mallar iýdetmäge, olaryň başlanyny artdyrmaga ýürütilýän we mallarçylyk toplumynyň işiniň önemli ýoly goýulmagynyň biniýadyny urly. Döwlet derejesinde edilýän aladalara münasip zähmet netijeler arkaly jogap bermegi hemişelik baş maksadyny öwren Kämilin Gözbaşy Hojalyk Jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy et ugurly tohum mallaryň baş sanynyň köperdilmegini, olardan alýan azyk önümleriniň möçberlerini artdyrmagy gadanmakda gowandyrjy netijelere eýe bolýar. Toplumda häzirki wagtda iýdedilýän gara mallaryň baş sany 450 goýulýar. Şolardan 90 goly sagalyan sygyrlar bolup, olardan her günni 1 tonadan gowrak süýt alınýar. Alınýan süýdi täzelik bilen gaýtadan işlejilere hemde ak bazarlara ýetirmek işlerem üstünlükli ýoly goýulýar. Yeri gelen aýtsak, bu öňde barjy toplumda häzirki günlerde gara mallar üçin has ýokumly iýim bolan mekkejewen silowatyny taýýarlamak talabalaýky ýoly goýulýar. Kämilin Gözbaşy Hojalyk Jemgyýetiniň mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri döwrüň talaplaryna laýyk gelýän mallarçylyk toplumlaryny gurup, olaryň maddi enjamlaryň biniýadynyň putulanmagy üçin ähli şertleri döredýän gahrman arkadamydy, hemde arkadagyly gahrman serdarmydy alkyş töllerini aýdýarlar.